Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 20-nji maý hepdeniň duşanby güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar, men şunu siziň bilen biz Farhat Durdiýewa azatlyga çykarmak üçin näme edibiler, näme kömek edibiler, ne şu barada siziň bilen gülüşek bolýar. Farhat Durdiýewiň, ýagny Meýman Kuliýewiň ýagdaýyny bilmeýän adamlara gysgaçyk informasiýa berýär. 19-njy maýda akşam saat 20:00'lerde polis bölüminiň, ýani Istanbulda polis bölüminiň wekilleri gelip bir kwartiradan Farhat bilen ýene 3 adam akitdiler. Ine şo ýerde beýlekleri goýberdiler, ýani bir aýal maşgylan Farhat galdy. Aýal maşgylda ul problemi ýok, ýöne Farhada ýani konsulluk gullugynyň adamlar arda ýalan soň ine şol meseleler boýunça seredýär. Hiç ýeri Abalakowa ýa beýleki däl, konsulluk ýani şunuň çykyş edýän materiallaryna garşy arda ýazyp, ine döwletimizi beýdýä, eýýär diýip, maskara edýär diýip, biziň ýani hökümet işler adamlaryna söýýär diýip, ýalan materiallar berýär diýip, ine şu urda görüşler girip dur. Indi opozisiýon blogger Farhat Durdiýew 2 ýylda ýaman köp işleriň üstüne açdy. Elbetde onuň bir öz bildigiçe material beriş ýani sistemasy başgarak beýleklerden käwag söýýärem, bir topar adama söýýär ýöne bolsa da ol hakykat üçin uğraşýar, adalatly üçin uğraşýar. Şonuň üçin biz onu gorlamaly. Ine soňky wagtlarda häzir mass mediada köp fake'ler çykaryp başlady. Men size käýlerini görkezýin. Ine hormatly watandaşlar, ine Farhady akitdiler, Aşgabatda gezip ýör, ine beýdip ýör, ine hatda Türkmen News'um çykardy. Mümkin Aşgabatda gördüler, şunu gezip ýör zat diýip bir topar ajotaj döredýär. Ondan başga da ýani ine başga bir kanal Şatlyk Şyhyýew diýen ýeni beýlekler ine Aşgabatda gezip ýör, gördüler zat diýip ýani bir topar fake'ler çykarýar. Bunuň esas maksady näme? Bunuň esas maksady halky gorkutmak. Hakykatyň ýanyna bir topar versiýalar aýtmak. Allah muradyny aýdýar. Abalakowa ýeni bir zat hakykatda durmaly. Farhat Durdiýewi Türkmenistanyň hökümeti akitjek bolup jan edýär. Biz bolsa şonu gowrajak bolup ýani jan etmeli. Boldy. Başga ýerde biziň beýleki watandaşlarymyň arasynda Farhadyň dawasy ýa beýleki üçin Türkmenistan hökümeti goşulmaýar. Şonuň üçin beýleki versiýalar aýrmaly, diňe bir versiýa we adwokatdan versiýa. Şu versiýada biz Farhat Durdiýewe kömek etmeli. Ine emhemen ýürüte versiýalar we hakykatyň daşyndan bir 4-5 tane versiýa edýärler. Şol hakykatyň hümmetini açýar we adamlar başga bir goýýarlar. Şonu etmeliler. Düşünmeýänler bolsa ine düşündirýär, şonu etmeliler. Ine akitdiler, ine bilmeýän maglumatlar tasdiklanman gürlemek, versiýa hökmüni aýtmak adamlar gorkudýar. Adamlar başga tarapa ýani akidýär. Beýtmeliler. Biz hakykat bilen işlemeli. Başga ilaç ýok. Şonuň üçin Farhat Durdiýew, ine men ýene bir videojyk görkezýän size gydykly bor. Bir minut. Ne şu video ýalnızca Tuzla'da alındy. Şu deportasyonda lager Tuzla'da. Ine biziň watandaşlarymyz, Farhada kömek edýän watandaşlarymyz da köp taňry ýarkatyny aýdary, ine şolar Tuzla'da Farhadyň ýanyna gelip ýörler we adwokatlar bilen kömek edýärler. Köp taňry ýarkatyny şolaglanlar, öz pullaryny goýup, giýje güni ýatman 1-2 sagat ýalyp Farhady azatlyga çykarjak bolup görüşýärler. Biziň bilen deňlikde. Bizden ýaman köp iş edýärler şolar. Hemme daha öýleri götürýär. Siz bolsa ajotaj edip olar öňüm ýa-da bir sagat ýatýarlar günde. Psihikasyna batyş bolýar, adwokatlara batyş bolýar. Gerekmejek adwokat maglumatlar ýörýär. Bir topar bardak bolýar, onu etdirmeler. Biz näme etmeli? Biz birinji bilen kömek etmeli. Näme kömek et bolýar? Murada onu şu zatlar aýtmasak diýersiňiz. Ine men aýdýan näme kömek et bolýar? Aktivistler, građan aktivistleri, siz halkara gurulmalary ýüz tutmaly. Kim bolsa şo bolsun, ýüz tutmaly. İkinji, Erdogana hat ýazmaly. Ine şu ýaly şoň biýüne
biz Türkmen halky golýat öz edermen oglumyz zat diýip oň ýemeýelini Türkiýede alyp bolýar. Ýemeýelden ugruldyň, hat ugruldyň oňa Erdogana. Bilsin, şu adam üçin bütün halk galdy. Üçüncü, maddi kömegini etip bolýar. Maddi kömek etmek üçin men telefon bereýin. Ine bir telefonla beýlikle jaň etmeň. Ine şu adam ýürüte bellenen adam kömek etmek üçin. Ady Bahtiýar +90 537 25 22 90. Çykdyjylar gaty köp. Oglanlar tüwelime öýler götürýärler. Bular soran oklar ýöne Farhat ya bir üçin görüşenok. Farhat ya öz biznes proýekti neden ok. Farhat ya öz üçin görüşenok. Farhat halk üçin görüşdi. Halkym şoň agyrlygy, jogapkärçiligi almaly, kömek etmeli. Ine men dün beýaşdy material, şoň beýaşdy Farhat boýunça materiallar oturdum. Video koydum. Başga da zat etip hat ýazýar, tekstler taýýarlaýar. Biz köp zat edýäs. Ine her kimin ediljek işi. Birinji, interview vermeli. Radioda atlyk şol jurnalistler bolsa interview vermeli. Halkara gurumlar bilen ýa-ni kontaktda girmeli. Üçüncü, Erdogana hat ýazmaly. Dördüncü, Farhady golýan videolar etmeli. O näme? Challenge. YouTube kanalynda çykyş et. Men Farhady golýan, Türkmen hökümeti bir kanun hereket edýär diýip, ýa-ni şu materiallar boýunça siz ýaňlantyrmaly bütün dünýä. Ödek kanallarında çağırın başka devletlerin blogerlerini, vekillerini ve aydın onunla paylaşın şu videoları. Dördüncü, komentar yazıp bilersiniz. Yarın komentariyada biz Farhady golýar, Farhady adatlyk deyip like koyun. Komentar ve like koyunuzda şu videolar, yani Farhady golýan videolar bütün dünya yaraya. Ne ol kömek? Maddi kömegi düşündürdüm. Bundan başka da kömek et bolýar, yani gollaw kömek. Şu Bahtiýara jaňa dip pul öp bilmesen hatça bir söz aýt. Gaýra dedim oglanlar, bizem badyr, kömek ine bolar. Şuň biz kömek edilmesek erti bolar, ýöne gaýra dedim, mert durun diýip aýtsaňyz, şol adamlar giýje güni ýatmasa da bundan beter iş ýapmaşdy. Indi Farhadyň ýagdaýy boýunça men gysga material berýän. Farhat deportasyony lagerde Tuzla'da. Türkmenistan'na däl. Farhadyň ýanyna 2 san advokat var. Olar iş yapıyor. Şol advokatlar etmeli zatlar edýär. Oň daşyndan ogluny ylgapýar. Giýje güni. Ol oglanlarym etmeli zatlar edýärler. Farhady akitçek bolup hökümet dirjaşýar. Ýöne bizim görüşýär. Farhady akıdyp bilmez mika diýip biz pikir edýär. Şoň üçin görüşýär. Onu akitmek ansat işden. Doğru düşünün. Türkiye hemme halkar konwensiýalar bolmaly bolýar, onu etse. Onu et bolmaýar. Şoň üçin häzir ýuridik tarapyndan ýa-ni derine gidip dur, derine oturansaň çözüp bolar, onam suwda berip ýene-de ýa-ni biz garşyda eger bizim ýa-ni garaşan netijemiz bolmasa biz olary suwda berip bilýäs ýene. Ýene bir gezek. Suwda berip onu çekip bilýäs, ýene görüşüp bilýäs, halkar gurumyň üstünden basyş edip bilýäs. Bir topar instrumentler waýyntak. Pikir etmeň, şuň allar gitdiler. Türkiýe, Türkmenistan näme? Türkiýede haçanla mass mediada ýaňlansa kanlar işleýär. Ine biz sizden haýyş edýär, mass mediada ýaňlantyrmaly şu ýa-ni meseleleri. Ol bir. İkinci, Farhat Durdiýew ýa beýleki bizim watandaşlarymyza biz görüşür dururuz. Siyasi ýa-ni siyasi urda ýatan adamlara. Eğer menem düşüyorum, senim düşüyorsun, olum düşüyor. Bu bolyan zatlar görüştü. Onun için ah ölülük zat diýmeliler. Görüşmeli, mertçe, durmada kansa profesionalny görüşmeli. Başka zat yok. Inanın, Dur Sultan tutulanyny 2,5 ay ýa-ni basışlar boldy. Ýadyňyzda barmy? YouTube'da gyýdy çykar, onu çykar, Gurbanow diýip gyýryp basışlar edýärler. Halkyň batyşy hakyky problemadan köp boldy bize. Şurýaly ýa-ni ajotajlar, biderek batışlar, biderek gürlemeler, ruhtan açýan. Ine ýanyna golanlar ruhtan açýar. Aýdýar, "Murad abi de näme diýjegimi bilemdi, halkdan kömegi ýok.
bir topar boş maglumatlary ýüredip artdyryp, ýani biz her gedek her 2 sagatdan barlakka ýat Farhat bam ýokmy gorkujymda. Biz pirjwa edýär beýtmeler. Biz ýolun bolýarlar diýip gatda uraýarlar. Men ýani günümde gördüm şol zatlary. Haýyş. Farhad üçin mertlerçe görüşmeli. Her kim serden Ukraina halkyna näme görüşýär? Uruşylyp dur. Köçede aglayanlaryny gördüňmi? Protestler edýär, öňe çykýar, gidişýär, görüşýär, mertçe durýandyr. Türkmen halkam şonu görmeli. Biz oladan kim ýerimiz ýok. Şoň üçin ine bizi eger tutsalar, bassalar, bizim arkamızda halk we halkary gurumlar durýar. Bizi Türkmenistanyny bassalar, daşyna bassalar tapawy ýok. Ýöne biz bu kezaplar basanmazda, bunun arkasında durjak adam ýok. Putin mazy olum ýykyldy. Şoň üçin hormatly watandaşlar, siz onun üçin pirwad etmeň, gollaw beriň. Gollaw ýene bir nämedigini düşündirýän. Birinji, siz halkara gurumlar öýüňiz çykyp bilersiňiz. İkinji, siz onuň adam hukugyny goraýan guruma çykyp bilersiňiz. Men videolarymda men şoň adreslaryny görkezdim. Türkmenistanyň içinde vekili, daşy Jenewadaky vekili, New Yorkdaky vekili tapawy ýok. Siz Erdogana her kim hat ýazyp bilersiňiz. Men planyp ine Farhat bizim halkymyzy goraýardy, men golýan, kömek edin Erdogan aga diýip kömek edin diýip ýazyp bilersiňiz. Dördünji, maddi kömek berip bilersiňiz. Men ýalnysy telefon nomery aýtdym. Beşinji, kommentariy ýal, like, hemme zatlar goýup bilersiňiz. Biz aýdyp durýar. Farhady biz gollamyzok. Farhady bütün halk golýar. Okak görün kommentariýlary. Gurban goýuny golýarlarmy ýa Farhady golýarlarmy diýip aýdyp durýar. Ýazyn kommentariýada, like goýun. Videolar ýokary çykýar, prosmotrlar köpelýär. Bütün dünýäde mass media dördüncü güç bolup dur. Adamlar terdi şol zatlar. Ine elementarny etmeli zatlar. Siz bolsa şartlyk çekiýip, ol ýene bir zat, maşennikler diňläp gezip ýörsiňiz. Mert bolun. Biz kimi garşy görüşýär? Maşennik, korrupsiýonera garşy. Biz oýnatmaly özümiz şonu. Biz şonuň garşy görüşmeli. Şoň üçin şunuň bilen men efiri gutarýan, ýene-de bir gezek Farhadyň ýanyna mertlerçe şoň arkasynda durup görüşen olanlara Türkmen halkynyň adyndan sag bolsun aýdýan. Gaýrat edin oglanlar bizem bar. Elimizden geleni ederiz. Sizçe entek bol bilen zok ýöne biz durup dakansa. Şunu ýem etmelen bolsa biz dakansa gidişer. Bizim halkymyza da haýyş edýär. Biz barymyz bir halk. Gurban bilen serdar halktan öte giden çykan halka garşy görüşen adamlar. Ve şonu golýanlar, şol zulüm golýan adamlar. Olar köp däl. Biz köp. Biz birimize inanmaly, golamaly. Biz ýani bir şarpyryp ýykylyp ýatmaly. Bir mert durmaly. Bolmasa bu zulüm ýykyp bolmaýar. Farhat Meýmankuliýewa azatlyk. Şoňa men efirimi gutarýan hormatly watandaşlar, biziň efirimizi görýänigizde, videolar paýlaşýanygızda, opozisiýany golýanygda köp taňryň. Biz siziň üçin görüşýär. Biz Türkmenistanyň gözel, bakly durmuşy üçin görüşýär. Biz Türkmenistanyna türkmenler, Türkmenistanlylar döşüni açyp gider ýaly görüşýär. Şoň üçin gollan bizi kömek edilseňiz, kömek edin, söz bilen kömek edin ýöne bile halk bolup zulma garşy görüşeli. Sag bolun.